Bu nabzorda Starushka BMW. Starushka BMW deyip güň etmeçilik eden olasa şu maşin şu adam täze çıkan Toyota'ları fora berip bilýär. 30 ýyl bolan maşin. Hemmeňize salam. Bugun abzorda legendar maşinnyň biri BMW E34. Biziň dilimiz aýdanda Starushka. Starushka BMW. Bu maşin ofitsialny BMW'nin 5-nji seriyasi. 5-nji seriyasının 3-nji pokoleniýasy. E34 ikitändir. Mundan soňkular E39 ikitändir. Biz Koreyka diýäsoň abzor edipdim, ýadyňyza düşýär. Snejka bilen akdy 4-4lik motor ýadyňyza düşýär. Şu ýerde goýan ýadyňyza düşýär olsa. O maşin gateret ýörýärdi. Bu da ýöne gaty goýýar ýa. Häzir barlak görür, sürbe mörkezi. Näme üçin bu maşina Starushka diýär? Indi Starushka diýeriň sebäbi könüllük sebäpli. 30 ýyl bolan maşina, 93-nji ýylyň maşiny. Şo sebäpden Starushka diýilýär bärde. Başga ýurtlarda näme lakam bar, men bilemok men. Bilýänler hökman suratda kommentariýada ýazyň. Çıkan wagty realna bu maşin avtomobil rynek maşin barlar, ýaran maşin. Dünýäde iň populyar kinolarda sinemaç edendir bu maşin, ýagny düşürilendir bu maşin, bilýänsiňiz. Haýsy kinolarda şu maşin bar? Hökman suratda ýazyň kommentariýada. Iň populyar kinolar 3-4 san kinoň adyny ýazyň. Men soň aýtjak, iň soňuny aýtjak. Ýadymdan çykmasa. Ýöne şu wagtdan siz ýazyň, haýsy kinolarda şu BMW bardy. Maşynyň daşwydy bardy, hiç ýyl pretenziyam ýok. Kimiň näme pretenziyasy bolsa ýazyň. 30 ýyl bolan maşin ýöne intäm özüne çekkä. Aýdaýyn, 30 ýyl bolan maşin şu. Edil bu maşina ideal sastaýanda saklanan, elbetde bulan ideal sastaýanda saklanan gaty az bolat. Köp ýerde barlar da ýöne bizde уже az. Balkan gatlarlasyna onu gowar sürýärler, Balkanna kän bolmaly. Balkan oglanlar hemmäňize salam. Ba bolsa ýazyň sizem. Bulan 4-4 motorlugam bolmaly. Birini aýtdym enne 5lik wa diýdi ol ýöne. Alpine diýýär soňa birden diýen çünün gedilen. Alpine bolmaly şularda. Ýalňyşmasam. Opşam o arada aýratyn maglumat aýdyp berers. Maşin daşwyt göwnüňize ýarýarmy? Ýazyň şu adam bu maşin arzu edip berenler gatykändir. Kim şu maşin arzu edip berense kommentariýada size garaşan hökman suratda ýazyň. Nämesin gowarýaňyz? Mena şu maşin widin gowarýan. Men biraz ýalňyş pikir edýärdim bu maşin barada. Men sürk görmäkäm. Mundan öň men Starushka BMW sürk gördüm. Ýöne olaň ýagdaý gatyp etdi. Gaty görýärdim, aý opşon bir maşin gatylay, eýlelay, beýlelay diýen ýöne. Bu maşin sürk gördüm, bilemok. Hadovoy. Zavodskoýmuşyň hadovoy. Zavodskoy diýär. Ýöne как будто başga bir täze bir zadyň hadowyny goýlanýar. Real gaty ýumşak. Ya bu ideal sastaýanda saklanan ya da men öňkü sürendim. Otdy, как бы sastaýanyra goýdary. Käbir adam şuň arkasyny halanok. Arkasy 4 turşlay, bir hil has köne görkezdi. Men aga görýän. Siz näme pikir edýäňiz? 30 ýyl bolan dizayn, 30 ýyl bolan. Ýöne intägem özüne çekkä. Şu ýerde bir fişkaçyny görkezdiň. 30 ýyl bolan maşin. Serediň häzir. Gorýan, saklap durýan açary. Yapdy, lükçe aşa serdiň. Lügam ýapyly. Serdiň. Telefonjuk, oho. Şuna nomer daktan işleýär. 30 ýyl bolan maşin oglanar serdiň. Hemme zat işleýär, sidenýalary. Podograf sidenýasy amma. Ýöne bu maşiniň iň gowdady ýol tutuculugy. BMW ýol tutuculugyna ta ýok. Haýsy maşin BMW ýal gowy ýol tutýar? Bilýärmi? Mena ýokmy hadi pikir edýän? BMW nomer bar ýol tutuculukda. Rol şuňarak обычный, prostoy, berde multirul zat ýok. 2 ýarmyk motor, bir vanustur bu we mehanikadyr serdiň oglanlar. Bulan avtomata amadyr. Sienada oturan ýalyk, berde barda çok gerekkä biziňki. Ha? Gaty giň, gaty ýumşak maşin eken. Hayran alym men. Maň ýalakdyr öýüp pikir edemok. Reklam edýändir näçe satsak bolan sok biz. Ýöne real öz aşşen ýamaýdan. Edil maň ýalak men kän aýlan görmedim, mümkin ýa ama aýtdym. Ýöne gaty-gatydy da. Bu has gol saklantyr prosto men inni bildim. Maň real ýumşaklygyny. Aýra bak ýerine
95-nji ýylyň maşyny Airbag ýerindedir olanlar. Hiç ýyl Airbag'da çykmadyk. Maşyna hiç ýyl degim ýok. Gowdady. Kaska joglar şeýdi sürýär. Ha? Şeýip sürüp bilenmi? Sizenyalar zavodskoy, oğlanlar hiç ýyl tikilen, satylan zat ýokdur. Zavodskoy şu. Zavodskoy matasy. Serdiň näli ýany saklapdyrlar. Elektropodiomik badyr, aynalar öýde galyp düşýär. Ben waň ýumşaklygyna ýa aýtdym. Siziň özüňizden bilýänsiňiz bu maşyny näli ýumşaklygyna. Ýaman soğuğu da soru. Edil bu maşyn krey üçine dällärni baýan da roşa taki. Çista özüň üçin sürmäne. Elbetde. Şu adam sevdasy bar şu. Şu adam sorap alýarlar. Ýürüýte oglanlar men se maşynalarda örkezdim. Men diňe baýan bas satýarlar. Baýan bas çykaryp satýarlar. Goýja baýan tapýarlar ýa seretdirmeleri bar, seretdirýärler. Şeýip çykaryp satýarlar. Ýani şu adam sevdasy bar. Zapçasları mesele yok, zapçaslar arzan bulan. Bulan ve karekalan zapçası arzandır. Pişik gözüm 2005'e çennesi. Yanlışmasam şol arzan 2006'a çennesi. Ondan son uja gımmat F12 diyen model olar. Ana ol zapçaslar gımmat uja. Bulan ki zapçası arzan edil marda gatken bulan zapçası. Sizin vilayetinizde, şäheriňizde bam zapçaslar ýazan. Bagajnik elbette berde olana knopkada. Ha galyr ýani kenä saktalı o aynan döwämesin. Bu da men ýanky suratym. Bärdine näme bar? Zavodskoy açarlar olanlar serdim. Zavodskoy. Ulu giň bagaj wa. Biziň firmanyň stilimiz bagajy näçe goýun sygýanly ölçäse, bir ulu goýuna sygýar muňa. 2 sanam kiçirak sygýar. Ýöne bärde bagaj İng esasat del, ing esasat inni var ya. İng esasat inni. Motor seredin açılışını. Serdin näl kapot açılýar. Polny isläň ýerine içine girip bolýar. Baýam Mercedes'in gowdady kapot polny açylýandyr. 2 ýarymlyk motor, bir vanus, 200 atym güýji, 0-dan 100'e çenden primerna 10 sekund. Onu häzir barlak görürüz. Serdiň oglanlar arastaja motor, ýeke jerine ýağın daman ýeri, ýa ýene bir zat ýokdur. Serdiň stoykalar, opşam döwgän ýerleri, öňü awat, polnysy maşyna degim ýok. Arastaja saklanan hem ideal saklandyr maşyn. Seredilip çykýarlar maşyna. Ýapylsyna serediňe. Ne sürk göreliň, ne bolan 60'ın barlalyň bu. Ne olan 60'ın var lesa olanlar. Seyredin. Söz yok görüşüne. Yani bayan var, bayan var. Ana ne için bayan var goýarlar. Bu maşyn hem üçün däl. Ýanky basyp ýollo ýa ýanky alyp gitmeden däl. Boy biz bunlar test drive edýäs biz berde. Serdin açyklyk hiç ýyly zat ýok, boş ýer. Adam ýok berde. Şäher içine min ýaksat etmek bolanok. Prosta biz berde test drive etdik. Ýöne maşyn görýäňiz, çala bassaň, dızap aýlanjak bolupdyr. Baýam van güýji dar o 2 ýarymlyk motor şeýle. Bulan 4-4'lük näkirekkä? 4-4'lük sürýän baý bolsa, ýazyn. Ýene barlala. Samolyoro. Onan aýyn meňin maşyn goýur ýa-da. Meňin maşyn mesele ýok görüşine. Gat goýur ýa. Ýöne baýan. Men özüme ýaman goýur ýa-da. Şu 2 ýarymlyk da 3 ýarymlyk emosiýasyny berýär. 3 ýarymlyk. Ýakalandy çarany. Gözüňiz gelýärmi? 2 ýarymlyk baýan bu. 3 ýarymlyk Lexus'un emosiýasyny berýär. Bäli. Gat goýur. Söz ýok görüşine. Bu maşynyň ýol tutuculugy bardy. Aýdwan motorjekkä. Kim biler bilýärmi? Ýol tutuculugyny. Söz ýok bu maşynlar. BMW Mercedes Germaniýanyň ýüzü. Edil BMW Mercedes Germaniýanyň ýüzü. Renault Nemes inženerler dünýä bellide. Şu dünýä belli inženerler öz ingo produktuny şu BMW goýan. BMW Mercedes. Realna. Biz 30 ýyl bolan maşyny hayran galan men. 1000 ýarlyk ýörüşine serdiň. 3-nji skorda. 3-nji skorda var ya. Görýän näli ýörýär. Haýsy skora geçirem dedi mesele ýok. Hayran galan iti 30 ýyl bolan bu täze wagty nälepdik.
täze bagty. 30 ýyl bolan maşyn primerna 30% motor güýjüni ýitiren şoň. 30% güýjüni ýitiren. Edil ýöreş üçin bal edip alsaň bolan maşyny. Widam gowy, widam gowar mena. Kare kanam gowurýarlar, banam gowurýarlar. Sizin ne haýsy baýan halýaňyz? Edil men liçne özüme baýan täzeçesini alasyn gelýär, awşa takyp bilýär. Atak muny sırk gördüm, inni bilemok. Edil men ýal baýan alarym, almarym ona biljekkä ýöne. Ýyl täze baýan alasyn berip başlady. Dogry aýtdy. Ýöne yol prawilasyny hiç ýagdaýda nalşad etmeler bolýar. Sizin sağlığınıza, iyiliğin sağlığına da faydalı. Opşam ne kadar da faydalı şur. Yol prawilalarını bir düzgün bir sayıda. Motorun ses çağışına seyredin. Öz işlemesi ýaly işläp durşy maşyn 30 ýyl bolsa da hiç şeýle lişne ses ýok. Oglanlar, indi iň esas zat berdi. Maşynyň bahasy näçe? Edil bu maşynyň bahasy 4500 $. Bahasına degämi, ýaňy sürülşüni özüňiz gördüňiz, elbetde degä. Ählapdalyň gowy ýaly saklanyn. Maşyn bahasına degä. BMW Y34 starushkalar näçeden başlaýar diýip sorýarlar. Bu maşynyň gowy ıskyndan gaçany $2000 şoňalyk. Normalnysy şoňalyk, gowsy 4000, 5000. Aňar başly $8-9 $. Ol aňar başy diýänim basym bolar. İndik videoların birinde nisip bolsa, bundan beter zat ol. Taýyn olup gelýär, onuň görersiňiz. Indi BMW fanatlary siz üçin bu. Häzir Mercedes'in fanatlary söwüp adep ýa-da sen Mercedes sürkär. Elbetde Mercedes hem sürür, Mercedes hem suňalyk test eder. Abzorga unuňyza ýaranasa like, kommentary goýman, ýadyňyzdan çykarmaň oglanlar. Podpisat edin, hökümat urutda köpüňiz podpisat etmän öwräňiz, podpisat edin 100 000 ýeteliň reska. Kim BMW ya Mercedes opşam nähil maşyn arzu etýär olsa, her biriňize öz alasyňyz gelýän maşyn almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.